Türkmenistanda soňky aýlarda internetiň tezliginiň ozalkysyndan hassa peselmegi bilen Balkan welaýatynyň Türkmenbaş şäherine öýlerine internet çekdirýän hojalyklar Türkmen Telekom kompaniýasynyň internet hyzmatlarynyň ýüze vurup başladylar. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan ýerli ýaşaýjylar welaýatda internet hyzmatlarynyň köpçülikligiň ýüze vurilmegine, esasan internet hyzmatlarynyň hiliniň pes bolmagynyň, internet tezliginiň hassa peselmeginiň, ençeme güýmenji saýtlarynyň hemde VPN-leriň petiklenilmeginiň sebäp bolýanyny aýdýarlar. Türkmenbaşy şäherinde öýlerine internet çekdiren hojalyklaryň aglabaty awgust aýynyň başyndan bäri Türkmen Telekomyň öý hyzmatlarynyň ýüze vurup başlady. Bu müşteriler geçen aýdan başlap Wi-Fi töleglerini geçirmege besetdiler. Olar aragatnaşyk kärhanasynyň Türkmenbaşydaky şahamçasyna baryp, her aý 200-300 manat töläp bilmejekdiklerini aýdýarlar we arda berip internet hyzmatlaryndan el çekýändiklerini aýdýarlar. Diýip ýagdaýdan habarly Çeşme anonimlik şerti bilen Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Balkan welaýatyny öý internet hyzmatlary Türkmen Telekom aragatnaşyk kompaniýasynyň Balkan Telekom elektrik aragatnaşyk kärhanasy tarapyndan ilata hödürlenýär. Azatlyk radiosy türkmenbaşly müşterileriň Wi-Fi hyzmatlarynyň köpçülikligiň ýüze vurmegi barada habarlar boýunça Balkan Telekom kärhanasyndan komentariýa alyp bilmedi. Öý internetine tölü geçirmeklik her ay 300 manady zibire taşlamak bilen deň sebäbi YouTube we beýleki güýmenji saýtlary ýapyk. Indi gündizlerine imo messengerleri hem işlemeýär. Daşary ýurt döwlerinde ýokary bilim alýan gyýdym bilen habarlaşma üçin giýje 2 çenli garaşmaly bolýaryn sebäbi imo giýje 2den soňra işläp başlaýar. Biderek döwletiň işlemeýän internetine tölär ýaly artykmaç pulumy ýok. Diýip Gülşat Gelneji Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. 2 hepde mundan odar Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurtda şu wagtda çenli petiklenilmedik imo messengeriniň ulanjylar üçin çäklendirilip başlananyny habar berdiler. Şonu Azatlyk imo messengeriniň çäklendirilmeginiň sosial torlarda hem giňden ara alınıp maslahatlaşylýanyny habar berdi. Biz internet üçin 200 manat töleýäris. Hiç bir sayt açylmaýar. Kino we suratlary indirmek asla mümkin däl. Iň bolmanynda imony bir açyň, bolmasa arda ýazarys we şikaýet ederiz. Diyen pikirler awgustyň başlaryna internet torlaryna paýlaşyldy. Azatlyk radiosynyň habarçylary indi Türkmenbaş şäherine ulanjylaryň ardylaryny ýazyp internet hyzmatlarynyň el çekýänliklerini habar berýärler. Biziň pulumuz bilen interneti gowlandyrmagy derek ahmal millionlarça dollara VPN hemde interneti petikleýän enjamlary satyn alýarlar. Onsoň internet torlary petiklenýär. Telekomyň işgärleri 1000-1500 manat aýlygyna işleýärler. Ulanjylary ýazarlayan enjamlary VPN-i petikleýän gurallar satyn almagy derek işgärleriň aýlyk haklaryny göterseler internetiň tezligini gowlandyrsalar gowy bolardy. Diýip bir Balkanly aragatnaşyk Kunärmen Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Türkmenistanyň hökümeti internet torunu we maglumat akymyny çäklendirmekde halkara hukuk goraýjy guramalar tarapyndan ýyllar boýy tanqid edilýär. Türkmenistanyň resmiýetleri ýurtda ençeme puwdoklaryň tapgyrlaýyn sany ulgama geçirilýänini öňe sürýärler. Döwlet medeniýeti we hökümetçi neşirler ýurtda internet tezliginiň peseldilmegi, VPN ulgamlarynyň petiklenilmegi ýaly internet çäklendirmeleri barada maglumat bermeýärler. Ýöne dünýäniň beýlek künjeklerindäki internet el ýeterliliginiň ýagdaýy hökümetçi neşirleri gyzyklandyrýar. Meselem hökümeti tarapdarlygy bilen giňden tanalýan Turkmenportal.com neşri dünýäniň iň belent dağ gerişleriniň birine Afrika öklimindäki Kilimanjaro dagynyň depesine internet aragatnaşygynyň çekilendigini 19 awgustda habar berdi. Ýöne hökümetçi neşir dünýäde hatda Kilimanjaro dagynyň depesine hem çekilýän internet ulgamynyň Türkmenistanaky el ýetersizligini agzamady. Afrika ökleminiň iň ýokary nokadyna internetiň çekilmegi syýasatçylygy hassa ösdürmäge mümkinçilik berer diýip hökümetçi Turkmenportal.com Tanzaniýanyň aragatnaşyk ministri Nape Naoye'niň sözlerini getirýär.